Irakda howadan urulan harbi zarbalar Anbar vilayetinin Algarma etrafında yaşayış jaylary weýran etdi. Ketelhanalaryň maglumatlaryna görä 5-nji iýunda bolan zarbalar zirarly azyndan 5 adam wepat boldy. Şol sanda çağılar we ýene azyndan 25 adam yaralandy. Irak harbileri Anbar vilayetinin uly bölegine gözükçülük edýän Irak Islam Döwleti we Levant adly Al-Qaida bilen bagly toporlara garşy töweşýärler. Pakistanyň Demirgazyk gündöwründe Peshawar şäherinde hökümet işgärleri Premier Ministr Nawaz Şerifiň garantkysyny otlap ýakyndyk bilen edilen döwlet büdjetine garşy protest bildirdiler. 2014-2015 ýyllar boýunça büdjetde käbir döwlet işgärleriniň aýlyklaryny 10% ýokarlandyrmak gözüňünde tutulýar. Emma protestçiler aýlyklaryň galdyryljak möçberiniň inflasiýa gabat gelmeýänligini aýdýarlar. Bosniýanyň paýtagty Sarajewada tutuş Ýewropadan ýaşlar parahatçylyk ugrunda geçirilen ýörüşe gatnaşdylar. Bu şäher Sarajewo şäheriniň 1-nji jahan uruşynyň başlanmagynyň 100-nji ýyl dönümini bellemeginden 3 hepde öň geçirilýär. 1-nji jahan uruşyny Sarajewoda Erzgerçek Franz Ferdinandyň atylyp öldürilmegi tutaşdyrykdy. Ýörüşe gatnaşanlar ýyl dönümiň öňü sirasynda parahatçylyga bir goldaw bildirmek isleýändiklerini aýtdylar. Siz günün täzelikleri bilen tanış oldunuz.